Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäge. Şugun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu Ministrler Kabinetiniň täze düzümini düzmek bilen bagly meselelere hemde resmi namalaryň taýýarlanan taslamalarına seredildi. Şeýle-hem ýurdumyzyň durmuşyna degişli möhüm meseleleriň bir neçesi ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly adamlar, biz şu Ministrler Kabinetiniň sany ulgam marhal mejlisini geçirýär. Mejlise Ministrler Kabinetiniň täze düzümini düzmek bilen bagly meselelere hemde resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder. Şeýle-hem ýurdumyzyň durmuşyna degişli möhüm meseleleriň bir näçesini aral maslahatlaşar. Men häzir Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara ol çekjek. Ministrler Kabinetiniň düzümi Ministrler Kabinetiniň başlygynyň 9 ornmasaryndan 17 ministrden we 20 sany pudoklaýyn dolanýyş edarasynyň ýol başçysyndan ibaret. Soňra dürli ugurlar boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlaryny belleje. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekip Ministrler Kabinetiniň mejlisini dowam etdi. Hormatly adamlar, hökümeti düzmegi men maliýa, ykdysadyt we bank toplumuna gözegçilik edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasaryny wezipe bellemekden başlajak. Siziň bilişiniz ýaly, bu toplum ýurdumyzyň durmuşyna örä möhüm ähmiýete eýedir. Bu pudoklaryň öňüne goýulan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmek bolsa, garaşsyz watanymyzyň mundan beýlekde gülläp ösmegini öpçün eder. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysady, bank we halkara maliýa guramalary meseleleri boýunça ornmasar wezipesine Muhammedowy bellemek barada karara geldim. Onuň maliýa we ykdysadyt bilen bagly dürli wezipelerde baý iş tejribesi bar. Şoňa görä de ol bu wezipeni oňorar diýip pikir edýän. Şeýle-hem ony garaşly döwletleriň arkalaşygyna, agza ýurtlaryň ykdysady geňeşine, Türkmenistanyň wekil hökmüne belleýän. Muhammedow täze wezipede nähili işlejekdiň barada aýdyp berin. Hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, hormatly prezidentimiz. Meni şeýle ýokary döwlet wezipesini bellemek hakyndaky belent anamyňyz üçin ak ýürekden çykan sawalsyň taňyakatyny kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, şu wezipede ata watanymyzyň gülläp ösmegini, ýurdumyzyň ýylatynyň bagtyar ýaşaýyşyny dowam etdirmek üçin berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hemde halkyň arkadaly zamanasyna ykdysadyýet, maliýa, bank toplumynyň işgärleri bilen agy birlikde siziň tapşyryklaryňyza, gahrman arkadaşlygyň başlanýyşlaryna, hem ösüş maksatnamalaryna laýyklykda ähli okuyup başarnam bilen arasy rahmet çekjekdigim barada inandyrmalaryny kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, işiňiz rowaç, ýylyňyz abadan, mertebeňiz hemişe belent bolsun hormatly prezidentimiz. Muhammedow siziň öňünizde ykdysadytymy mundan beýlekde ösdürmek we kämilleşdirmek, bazar gatnaşyklaryna geçirmek boýunça uly işler durýar. Siz ilkinji nowatda milli ykdysadytymyzyň ösüş tepkini saklap galmagyny we mundan beýlekde ýokary tepkiler bilen ösmegini öpçün etmeli. Ähli ministrlikleriň we pudok edaralarynyň maliýa ykdysady ýagdaýyny hemişe berk gözegçilikde saklamaly. Bu gorda alınıp barlayan işlerin dowamyna ýüze çykkan meseleleri gysgaly çözmäge ýardam bermeli. Merkez Bank ýurdumyzyň banklarynyň maýa goýum gorlaryny artdyrmak boýunça degişli işler geçirmeli. Bu banklar ileri tutulýan milli maýa goýum taslamalaryny maliýeleşdirmäge işçiň gatnaşmaly. Şeýle-hem banklaryň ykdysadymyzyň önümçilik pudoklaryny garlaşdyrmak boýunça işini güýçlendirmeli. Halkara maliýa edaralary, şol sanyna halkara pul gazmasy, bütün Dünya Banky,
Ýewropanyň Täzeleniş we Ösüş banky, Aziýanyň Ösüş banky, Islam Ösüş banky hemde beýleki esasy daşary ýurt banklary bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňetmäge aýratynyn sürmeli. Şeýleýän bir karar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy Türkmenistan 2022-nji 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişini hemişe berk gödökçülükde saklamaly. Muhammedow size üstünlük arzu edýän. Hormatly adamlar, men oňyň iş tejribesini gözüne tutup toýly we alym bilim, saglyk oruç we beýleki degişli ulgamlara gözegçilik edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesine galarmak barada karara geldim. Toýlyýew, alym we bilim biziň üstünliklerimiziň hemde öňe gitmegimiziň binýatlyk esasy bolup durýar. Biz innovasiýalara we iň täze tehnologiýalary ulanyp öňde barjy tejribe hemde alman gazananlaryna daýanyp giň gerimli maksatnamalary we meýilnamalary durmuşa geçirýär. Bu innovasiýalary we tehnologiýalary halk hojalyk toplumynyň ähli uğurlaryna tapqır ornaşdyrýar. Şonuň bilen birlikde ykdysady, siýasy, medeni we bilim mümkinçiliklerimizi ýokarlandyrýar. Ata watanymyzy depkinli ösürmeň ýoly bilen anamly öňe barýar. Şoňa görä de milli ilim we bilim ulgamlaryny ýygyderli kämilleşdirmek, hususan ýokary hünärli ýaş işgärleri, alimlaryň täze neslini taýýarlamak, bu urda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek, berkarar döwletimiziň özgertmeleri amala aşyrmak siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolmaly. Sany bilim ulgamyny giň gerim bilen ösürmeli. Bilim bermeň, okutmaň maksatnamalaryny ýokary hil elektron materiallar hemde degişli usullar esasynda kämilleşdirmeli. Sany okuw serişdeleri we enjamlary muallimler we okuwçylar üçin el ýeterli bolmaly. Toýlyýew sede üstünlük arzu edýän. Sağ olun hormatly prezidentimiz, arkadaşlar serdarmy, bana şunu nazır ýene-de ullokan jogapkärlik işi sonan ýarsyňyz anamyz üçin ullokan sag bolsun aýtmagy ursa dedim. Bizim ulum bilim ulgam boýunça bizim öňümizde goýan wezipelimizi dogry ýerine ýetirmek üçin ulum bilim ulgamynyň agly işgäli bilen bilelikde ähli tejribämi barşa edip halal zähmet çekýärdigimi sizi inandyrmaga ursa dedim. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz ýok, betibäňiz bilen bolsun, hormatly prezident. Hormatly adamlar, men oňyň iş tejribesini gözegine tutup Mämmedowany medeniýet ulgamyna gözegçilik edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesine galarmak barada karara geldim. Mämmedowa medeniýet ulgamynyňky siýasata men ýurdumyzy durnukly ösürmek strategiýasynyň esasy şertleriniň bir hökmüne garaýan. Bu bolsa täze hökümetiň öňünde duran çözülmeli wezipeleriň kesitleýiji ileri tutulýan ugrudyr. Ilaty medeni gymmatlyklar bilen has giňden tanyşdyrmak, şahsiýeti, ruhy we ahlak taýdan ösürmek, durmuş hemde ykdysady özgertmelerde medeniýetiň ornuny güýçlendirmek üçin täze şertleri düretmekdir. Biz berkarar döwletimiziň dünýä giňişliginde diňe bir ýokary ykdysady kuwaty bolan ýurt hökmünde belli bolman eýsem ruhy we dörejilik babatda hem ýokary kuwatly mümkinçilikleri bolan ýurt hökmünde hem iqrar edilmegini gazanmalylar. Şoňa görä de Mämmedowa ine şu aýdylanlar sizin esasy wezipeňiz bolmalylar. Size üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun, hormatly arkadaşlar, serdarmyz. Jogapkärlik işi ananyň üçin ýene sağ bolsun, maýdasmyla hormatly prezidentimiz medeniýet sunugat dörejilik işgärleri bilen bilelikde ardy berlikde şu milli medeniýetimizi, mirasymyzy ötürmekde geçen günlük edip işleşikde maganandyrmagy ruhsat bermeňizden hormatly haýyş etýän. Siziň janyňyz sağ bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Hormatly adamlar, ýurdumyzyň ykdysadyetiniň binýatlyk puwdagyla newtral toplumyny mundan beýlekde ösürmek garaşly döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Men oňyň iş tejribesini nazara alyp Abdurrahmanowy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň newtral puwdagynyň meseleleri boýunça ornmasary wezipesine bellemek barada karara geldim. Şeýleýem onuň üstüne sowda, ykdysady,
almy we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Koreýa toporunyň Söwda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Owgan toporunyň ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Ermeni toporunyň Söwda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Sawut toporunyň we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça Ýolbaşy komitetiniň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenilýär. Abdurrahmanow siz gödäwçilik edýän pudoklaryňyzyň ýolbaşçylarynyň esasy ünsüni ilkinji nowatda önemçilik tapşyryklarynyň gyşanlyksyz ýerine ýetirilmegini, pudogyň mali ykdysady ösüşini, önümiň ýokary düşüwli bolmagyny gazanmaga çekmeli. Şeýlem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyny ahirine çenli ýetirmeli. Möhüm halkara ähmiýeti bolan bu gaz geçirji diňe Türkmenistandan Günorta Aziýanyň ören iri ýurtlaryna tebii gazy uzak möhletlerini iýermek üçin etmek bilen çäklenmän. Eýsem tutuş sebäti mundan beýlekde durmuş ykdysadydan ösürmek üçin kuwatly tergi berji güýje öwülmeliler. Şeýlem galkanyş gaz känni geljek uly bolan beýlek neft gaz ýataklaryny mundan beýlekde özleşdirmek dowam etmeli. Ýurdumyzyň tebii baýlyklaryny has şalt tepkinne özleşdirmek maksady bilen daşary ýurt maýa goýumlaryny köpräk çekmeli. Abdurrahmanow size üstünlük arzu edýär. Köp sağ ol, hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz şuna uly anamyndyr bildirdiňiz neft gaz toplumynyň işgärlerini bilen öňümizde bolan we kabul edilen maksatnamlary ýerine ýetirilmek üçin ähli derwişleri geçirjekdigimizde denandyrmaga ruhat bermegi haýyş edýär. Siziň janyňyzda ömrüňiz rökmetsem beren tonu hormatly prezidentimiz. Hormatly adamlar, men oňyn iş tejribesini gözegine tutup oradýarlygy we owa hojal ulgamyna gödäwçilik edýän ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesinde alyrmak barada karara geldim. Şeýlehem onuň üstüne sowda ykdysady, almy tekniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen özbek toporunyň we suw hojalyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen özbek hökümetara toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenýär. Şeýlem oradýarlygy we araly halas etmek halkara gaznasynyň müdiriýetiniň Türkmenistandan agdas edip belleýär. Size ýurdumyzyň agrar pudogyny ösürmegiň döwlet strategiýasyny durmuşa geçirmekde esasy orun değişdirdiler. Bu orada esas owa hojalyk önümleriniň öňürleýän möçberlerini arttırmak ören möhüm we esasy wezipeleriň biri bolmalylar. Bu netijeleri ikarançylygyň medeniýetini ýokarlandyrmagyň, yerli toprak howa şertleri gözegine tutulup, işlenip taýýarlanan ilmi taýdan esaslanylan usullary ýeňden ornaşdyrmagyň, tohumçylyk işini talabalaýyp gurnamagyň, suwseri işler netijeli peýdalanmagyň hasabyna gazanmaly. O hojalyk institutlarynyň alyp barýan işlerini güýçlendirmeli. Suw bilen bagly meselelere aýratyn üns bermeli. Size üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun. Arkadaşlar ýerdarymyz, hormatly arkadaşlar ýerdarymyz, siziň maňa bildiren ynamyz üçin köp sag bolsun aýtmagy ruhsat edin. Hormatly arkadaşlar ýerdarymyz, siziň maňa bildiren ynamyzy ödemek üçin ýurdumyzyň ähli owagylar işgärlerini bilelikde ýurdumyzda geçirilen özgertmeleri amala aşyrmak, pudo ýokary depkinler bilen ösürmek arkaly şeýle hem arkada gahrmanymyz tarapyndan başlanmışlary durmuşa geçirmekde, mundan beýlek ähliler bolan işler geçirjekdigimizi siziň andarmagy ruhsat bermeňizi haýyş edýän. Hormatly arkadaşlar ýerdarymyz, siziň janyňyz sag bolmagyny, alyp barýan işleriňiziň mundan beýlek rowaç bolmagyny dileýän. Hormatly adamlar, men oňyn iş tejribesini gözegine tutup Purçek we gurulşyk toplumyna gödäwçilik edýän ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesini galarmak barada karara geldim. Şeýleýem onuň üstüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Ukrain toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenilýär. Siziň öňüňizde çalışyrymly we möhüm wezipeler durýar. Siziň gödäwçilik edýän gurulşyk, energetika, avtoyollar ulgam boýunça ministrlikleriňiz we pudyk edaralaryňyz ýurdumyzy ösürmek boýunça belän meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmekde öňde barjy pudyklar bolmalylar. Ýurdumyzyň senaat toplumynyň öňünde möhüm wezipeleriň durýanlygyny ýene bir gezek bellemek isleýär.
Yurdumuzy senagat taýdan ösdürmek sizin baş wezipeňiz bolup durýanlygyny men ýene bir gezek belleýän. Siz daşa ýurt maýy goýumlaryny çekmek, bilelikdäki kärhanalary döretmek, elektron senagatyny döretmegi dowam etdirmek, türlü görnüşli elektron, kompýuter önümleriniň önümçiligini ýola goýmak boýunça zerur işleri geçirmeli. Aşgabat City'nin guruluşy boýunça işleri dowam etdirmeli. Biz paýtagtymyzyň iň ösen häzirki zaman üçünçülük ulgamlary bolan işe üýeligi alyp barmak üçin hem şäher ilatynyň ýaşamak üçin hem ähli amatly şertler döredilen dünýäniň iň gözer şäheriniň birine öwürmeli. Şeýle hem owa milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine gödegçiligi güýçlendirmeli. Şu maksatnama laýyklykda binalaryň we deskalaryň ýokary hilli gurulmagyny hem de bellenen möhletlerde ulanmagy berilmegini gyşarnyksyz üçin etmeli. Garaşsyz watanymyzyň gülläp ösmegine hem de türkmen halkynyň awadançylygyna gönükdirilip, ýurdumyzda başlanan giň reformalaryň we özgertmeleриň üstünlikli durmuşa geçirilmegi gözegine tutulan ähli çäreleriň bellenen möhletlerde hem de ýokary hilli ýerine ýetirilmegine köp derejede baglydyr. Size üstünü arzu edýän. Köp sag bolun, arkadan feýdarmy. Siz maňa önem berip ulu jogap berip wezipe belledini bu önemli ödeme üçin Guruluş ve Senagat toplumynyň agir işgärleri bilen ähli tejribemizi ortaga goýup gejuni işlep bu önem ödejekdigini önemli kabul etmeniň sizden ulu hormatlaryny haýy edýär arkadan feýdarmy. Sizin janyňyzda başyňyzdaky ýurt alkyçek işlerine bir wazatyn hormatly. Hormatly adamlar, men oňyň iş tejribesini nazara alyp, galyjy we ministrler kabinetiniň başlygynyň sowda toplumuna gödegçilik edýän ornmasar wezipesine galarmak barada karara geldim. Şeýlem onuň üstüne bilelikdäki Türkmen German iş toparynyň iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Türk toparynyň iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Azerbaýjan toparynyň hem de iqtisady ilmi tekniki we mediýany hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Azak toparynyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenilýär. Galyjew sowda ulgamy, husus telekeçilik milli iqtisadiyatymyzyň ören möhüm pudaklary bolup durýar. Ya biz ýurdumyzda öňürilýän haritlaryň daşary ýurtlara iýerleýän möçberlerini artdyrmalylar. Gyzyklanma bildirýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlarymyz bilen daşary iqtisady gatnaşyklary giňeltmeliler. Dokma senagatynyň kuwwatyny artdyrmak boýunça işleri güýçlendirmeli. Bu puda ösürmäge döwletimiz tarapyndan goýurylan ägir uly serişçileriň öz netijelerini bermegini üpçün etmeli. Görnüş we guruluşdaýdan könülüşen dokma önümçiliklerini düýpli döwraplaşdyrmak we olaryň durkun täzelemek. Şeýlem ýurdumyzda öňürilýän önümleriň möçberini artdyrmak üçin gysagly ýagdaýda ähli zerur çäreler görmeli. Şeýlem ýurdumyzda öňürilýän önümleriň möçberini arttırmağa gayretini üns vermeli. Asarlardan göz başarlayan haly dokumak sunugat hem bizim bakasyny hiç saat bilen ölçäp bolmajak milli gymmatlıklarymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Sowda Senagat edarasy ýurdumyzda öňürilýän haritlary işçiň mahawatlandyrmalylar. Häzirki döwürde dünýäniň ýokary depginleri bilen ösýän döwletleriniň hatarına dole hukukly goşulýan garaşsyz Türkmenistanyň gazanýan ägert uly üstünliklerini giňden wagt etmeliler. Telekeçiler barada aýdylan bolsa, geljekde milli iqtisadyatymyzy ösdürmekde hususy telekeçilige ören möhüm ornuň berilýändigini gözegine tutup, döwletimiz senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň işini hemişe gollap geldi we geljekde hem gollar. Öňde durýan wezipelere laýyklykda döwlet haritçi mal birjasy ýurdumyzda öňürilip, daşary ýurtlara iýerleýän haritlary satmak. Şeýle haritlary ýurdumyzda iň ardan narxlardan getirmek meselelerine ören uly üns bermeliler. Ýurdumyzyň harit öňürjileriniň önümlerini, köpçüliklerin habar beriş serişlerine we dünýä bazarlaryna mahawatlandyrmak boýunça birjanyň netijeli işlemegini ýola goýmaly.
size üstünlük arzu ediyen. Köp sağ olun arkadaşlar serdarymyz, hormat prezidentimiz. Şuň siz maňa ýene bir jogapkärli wezipany anandyňyz. Ulanamagy üçin köp sağ olun. Hormat prezidentimiz Söwda toplumynyň ady bir işgärleri bilen ýolumuzy durmuş saatlarda üstürmek boýunça kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmek üçin halkymyza, watanymyza hormat prezidentimiz size ak yürekden ady bir zahmet çekdiňiz baradaky inandyrmalarymyzy etilmäge ruhsat bermeňiz sizden hormat bilen haýyş edýän. Hormat prezidentimiz sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýylyk bähbet alyp barýan işiniňiz elbetama rowajatyn köp sag bolun. Hormatly adamlar, men oňun iş tejribesini göz tutup, çaky we ulag we aragatdaşyk toplumuna gözegçilik edýän Ministrler Kabinetining ýanynaky ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktor wezipesini galarmak barada karara geldim. Şeýleýem onuň üstüne iqtisady hyzmatdaşyk boýunça hökümetdara Türkmen Belarus toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenilýär. Şakyýew ulaglar we aragatdaşyk ulgamy milli iqtisadyýatynyň beýleki pudaklaryny toplumlaryň ösdürmekde möhüm orny eýelýär. Bu aýratynda täze demir ýollary gurmaga we bar bolan demir ýollary döwraplaşdyrmaga degişlidir. Biziň demir ýol ulaglarymyzyň ören uly halkara ähmiýeti bar. Bu ulgamlara bizden başga da goňşy döwletler hem alysdaky köp sanly ýurtlar hem gyzyklanma bildirýärler. Şoňa görä de siziň esasy wezipeňiz bu ýollary gysga möhletin içinde dünýä standartlarynyň derejesine ýetirmekden ibaratdyr. Hyzmatlar ulgamy hem ören ýokary derece çykarmalylar. Bu meseleler diňe bir demir ýol ulgamynyň däl eýsem ulagyň beýlik ähli görnüşleriniň şol sanyna avtomobil, hova we suw ulaglarynyň ýol başçylarynyň hem hemişe üns merkezinde bolmalylar. Aragatdaşyk häzirki zaman görnüşlerini ösdürmek meseleleriniň iqtisadyýatymyz üçin hem ilatymyz üçin hem aýratyn möhüm ähmiýetiniň bardygyny bellemek isleýär. Bu ulgamy iň öňde barjy tehnologiýalary, ygtybarly we ýokary netijeli enjamlary ýeňden ulanmak esasyna hassa ösdürmeli. Hova meňzinlerini mundan beýlekde döwraplaşdyrmagy hem de gurmagy dowam etdirmeli. Jeber şäherçilerine gurulýan hova meňziliniň gurulşyny tamamlamaly. Size üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun, hormatly arkadaşlarymyz. Şoň hormatlanan arkadaşlarym bu jogapkär welipanyň köp sağ olun aýtmagy ruhsat bermeňi haýyş edýän. Hormat prezidentimiz bizim öňümizde goýan welipelerimizi hem de ýa-da başlanýyşlaryny üstünlükli dowam etdirjekdigimiz ulag kommunikasiýa ulgamynyň agry işgärleri bilen işleri netijeli gurnajakdygymy inandyrmagy ruhsat bermeňizi, bu hormatdan haýyş edýär. Hemişe sizin janyňyzda başyňyzda ýylyk bähbet alyp barýan işiniňiz rowaj bolsun. Köp sag bolun, hormatly arkadaşlar. Hormatly adamlar, men oňun iş tejribesini göz tutup, merede we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary, Daşary işler ministri wezipesine galarmak barada karara geldim. Şeýlegem siziň üstüňizde iqtisady hyzmatdaşyk boýunça hökümetdara Türkmen Rus toporunyň hyzmatdaşyk boýunça Türkmen Hytaý komitetiniň, Türkmen Ýapon iqtisady komitetiniň, iqtisady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki Türkmen Eýran toporunyň, Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki komitetiniň, Söwda iqtisady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki hökümetdara Türkmen Katar toporunyň, bilelikdäki Türkmen Pakistan hökümetdara toporunyň, Söwda iqtisady almy we tehnologik hyzmatdaşyk boýunça hökümetdara Türkmen Hindi toporunyň, Söwda iqtisady hyzmatdaşyk boýunça hökümetdara Türkmen Slaven toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenilýär. Şonuň ýalylasy Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alym we medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporuny, Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyndaky özara düşünişmek hakyndaky ähtnamanyň çäklerini döredilen strategik maslahat beriş geňeşine ýol başçylyk edersiňiz. Şeýlehem merede we Türkmenistanyň Hazar deňiziniň meseleleri boýunça Pudagara toporunyň başlygy wezipesine belleýär.
Hökümetin ýa-ni ýakynda geçirilen meclisinde biz Daşary işler ministrliginiň öňünde durýan wezipeleri ara maslahatlaşdyk. Hemde bitarap döwletimiziň daşary siýasat uğrunyň ýakyn ýyllar üçin konsepsiýasyny kabul etdik. Siziň wezipeňiz bitarap Türkmenistanyň dünýädäki awaryny hassa berkitmek üçin daxily ministrlikleriň we pudyk edaralarynyň gatnaşmagyna bu konsepsiýany dolu meçherde durmuşa geçirmekten ibaretdir. Size üstünlüğü vardı diýen. Köp sağ olun, hormatly prezidentimiz, arkadaşlar, sirdarymız, siz maňa uly anam bildirip şu uly wezipe berlediniz. Sizin anamyňyzy ödüme üçin ýejem gündi edip işler diýip sanandyrmaga ruhsat. Hormatly prezidentimiz, sizin başçylygyňyzda Gahrman arkadaşlarımızın başlangyçlary bilen döretilen Türkmenistanyň ötüşüne gönüktirilen uzak möhletliğin we giň meşhurly milli strategiýalarymyzy we maksatnamalarymyzy durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň diplomatik kullugy tarapyndan ähli zerur bolan işler amala aşyrylar sizi anandyrmaga ruhsat edin. Köp sağ olun, hormatly prezidentimiz. Size bir can sağlık, uzak ömür boyu uly döwlet işiňizde diňe uly üstünlikleri arzu edip. Köp sağ olun. Hormatly adamlar, men oňun iş tejribesini gözegine tutup Amana we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň sekretary wezipesine galarmak barada karara geldim. Siziň alyp barýan işiňiziň aýratynlyklaryny gözegine tutup öňünde durýan wezipelere Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň meclisinde sereder. Size üstünlüğü vardy diýen. Köp sağ olun, hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan erleşleriniň bilim kerkebasty. Siz şu gündan jogapkary döwlet wezipeleriniň ýatyny. Hormatly bilim kerkebasyň. Sizin bildirim onamy ödüme üçin ýurdumyzyň harby hukuk barada ähli hem de Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňiş ağlarlaryň adyýylykda ýejem dünýäwi işlejekmi öňünde oýun ähli wezipelerini bir kendi ýerine ýetjekmi garaşly baky tarapatynda Mehruan halkyna hormatly bilim kerkebasyň size aýerkini parkurlyk etjekmi ähli watany barşyna ünnerme bermek bilen aýş edýär. Hormatly bilim kerkebasyň siziň janyňyz sag bolsun. Bilim taşyny aman bolsun. Ýylgyrdaky döwlet ähmiýet alyp barýan beýik işlerini hemişe rawaşdyryp bersin. Siziň saglygyňyz bilen hormat bilen bersin. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, häzir men Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlaryny vilayetler we Aşgabat şäher boýunça jogapkar edip bellemek hakyndaky karara gol çekçi. Şu ýol başçylaryna Aşgabat şäher boýunça Purçekow, Ahal vilayeti boýunça Gylyjew, Balkan vilayeti boýunça Muhammedow, Daşoğuz vilayeti boýunça Uradiyliýew, Lewap vilayeti boýunça Abdurrahmanow, Mar vilayeti boýunça Toýliýew jogapkar edilip bellenýär. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, siz täze hökümeti bir aýyň dowamynda düzmek baradaky kanuny laýyklykda gözegçilik edýän pudoklaryňyzyň ýol başçylaryny wezipe bellemek üçin münasip adamlary bir hepdeniň dowamynda hödürlän. Sizden we hökümetiň täze düzmündäki ýol başçylardan ören berk talap ediljekdigini ilki bilen duýdurýar. Biz her bir ýol başçynyň ören netijeli işlemegi, halkymyzyň behwidine gujur gaýratyny, bilimini we tejribesini dolu ulanyp işlemek üçin ýol başçylary üns bilen seçip almalylar. Hem de yerli yerine dogry goýmalylar. Siz ähli tagallalaryňyzy ileri tutulýan bir näçe wezipelerde jemlemeliňiz. Ministrlikleriň we pudyk edaralarynyň ilkinji nowatda çözmeli bu wezipelerini men Türkmenistanyň prezidentiniň wezipe girişmek dawarasynda eden çykyşymda belläp geçdim. Men hökümetiň öňünde ýylatyň girdejilerini we ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmagy, şäherlerde we owullarda talabalar ýaşaýyş durmuş şertlerini öpçün etmegi esasy wezipe edip goýdum. Bu wezipeleri durmuşa geçirmek üçin geljek 7 ýylda döwletimizi ösdürmegiň prezident maksatnamasyny işläp taýýarlamaly hem de hökümetiň meclisine hödürlemeli. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary,
Kimden nähili sorawa? Häzir men Meredowa söz berýän, aýdy berin. Hormat prezidentimiz, Cumhurbaşkanı dünyanın Türkmenistan'ın prezidenti sözünün başında sizin baş tutanlığınızda Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin ilkinci meclisinin geçirilmesiyle sizi düzürökten kutlamak olsa dedim. Size bir can sağlık alıp barayan devlet ve halkara rahmetli işlerinizde ulu üstünlükler yine de bir gerek arzu ediyoruz. Hormatly prezident, 2022 yılın 19 Mart'ında Türkmenistan vatanımızda ulu tarihi vaka, yani Türkmenistan'ın prezidentinin veribe girişme münasibetli resmi davarası olup geçti. Siz bu davarada eden siyasi beyannamanızda yurdumuzun daşarı siyasetinin gelecekte ileri tutulayan uğurlarını anık keskitlediniz. Onların arasında esası orun devletimizin halkara kuramaları. İlkinci nöbette Birleşen Milletler Kuraması bilen hizmetdaşlığın östürülmesine verildi. Mənim bolşeýaly köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan'ın Gahryman Arkadağı'nın başlangyçy bilen Birleşen Milletler Kuramasının şertlerinde halkara karahatçılığı, howpsuzlygy we durnukly ötüşü üçin etmegine hem de bütün dünýä gün tertibinde duran möhüm meseleleri çözmegine gönükdirilen strategik taýdan ähmiýetli resminameler işläp taýarlanyldy we kabul edildi. Şunun bilen bağlılıkta 2022 yıla çenli yurdumuzun başta durmağında Birleşen Milletler Kuramasının Baş Assambleyasının 17 sany kararnamasy kabul edildi. Şol bir wagtyň özünde döwletimiz Birleşen Milletler Kuramasının 11 sany komissiýalarynyň, komitetleriniň we geňeşleriniň agzasy bolup durýar we olaryň çäklerinde degişli halkara işleri amala aşırdılar. Häzirki wagtda Türkmenistan'ın dünya cemiyetçiliğine siyasi ornuny berkitmek maksady bilen halkara guramalarının çäklerine hem degişli işler dowam edildi. Olaryň netijesinde Türkmenistan'ın başlangyçy bilen şu ýylyň 15 Mart'ynda Birleşen Milletler Kuramasının Baş Assambleyasy özünün 76. sessiýasynyň 61. plenar meclisinde durnukly ötüşi kazanmak üçin köpçülüklerin velosiped türmegi jemgyýetçilik ulug ulgamlaryna girilmek atly kararnama Milletler Birleşiginiň ähli agzay gurupları tarapyndan bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň bölüpçileri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Bundan başka da Baş Assambleýanyň ýokarda agylan meclisinde Türkmenistan Birleşen Milletler Kuramasının halkara sowda hukuky boýunça komissiýasynyň, ýani UNCITRAL-yň azalygyna 2022-2028 ýyllar döwri üçin saýlandy. Hormatly prezident, sizi bu uly daşary siyasi ýemişleriniz bilen düzürökten kutlamak olsa dedim, sizin canınız sağ, başınız hemişe belent ve ömrümüzün uzak bolmagyny arzu edýär. Kutlu olsun hormatly. Hormatly adamlar, eziz vatandaşlar. Häzirki döwürde eziz watanymyz Türkmenistan sevitde durnukly ötüşi we howpsuzlygy öpçün etmekde esasy oranlaryň birini eýleýän, dünýäde uly awraýdan we hormatdan peýdalanýan döwletdir. Bitarap döwletimiz Birleşen Milletler Kuramasy bilen strategik hyzmatdaşlygy puxtalandyrmaga möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistan awraýly halkara kuramalaryna möhüm başlangyçlary ýygyderli öňe sürüp gelýär. Häzirki döwürde biziň ýurdumyz kabul edilen rezolýusiýalary durmuşa geçirmek boýunça halkara derejesindäki çärelere işçen gatnaşýar. Ýa-ni ýakynda hem hastakyra şu ýylyň 15 Martynda Birleşen Milletler Kuramasynyn Baş Assambleýasynyň
76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinden Garaşsyz ýurdumyzda buýsandyrjy habarlaryň bir wada ikisi gelip gowuşdy. Bu mejlisde Türkmenistanyň başlanýy esasynda we Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriň 62-siniň awtordaş bolup çykyş etmeginde durnukly ötüşi kazanmak üçin köpçülükle velosiped türmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girmek adly rezolýusiýa bir agzdan kabul edildi. Şeýle Türkmenistan döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sowda hukuky boýunça komissiýasynyň agzalygyna 2022-2028-nji ýyllar döwri üçin saýlandy. Şunuň bilen baglykda siziň ähliňizi ýurdumyzyň halkara derejesinde ad awraýny bilenni oturýan bu möhüm ähmiýetli wakalar münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Bilsimiz ýaly velosiped dünýäde ekologiýa taýdan iň arassa, el ýeterli we ygtybarly ulug görnüşi hökmünde giňden ulanylýar. Beýleki ulug serişlerine garanyňda onu dolandırmak hem maksat. Velosiped sportu bolsa sportun ekologiýa taýdan arassa we gyzykly görnüşi bolmak bilen ilatymyzyň beden saglygyny berkitmekde möhüm orny ýelýär. Garaşsyz ýurdumyzda beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde ösdürmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn we ruh taýdan kämil ýaşlary ýetişdirmek üçin uly alad edilýär. Şoňa görä de ýokary derejeli sporty we bu gurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen alyp barýan döwlet siýasatymyzyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine uğruldy. Şunun bilen baglylykda 2018-nji ýylda Milletler Birleşiginiň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakyndaky kararnamasynyň hem Garaşsyz ýurdumyzyň başlanýy boýunça ödüllenýäni bellemek isleýän. Bu bolsa dünýäde parakatçylygy, dostlugy hem de netijeli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak barada öňe sürýän siýasatymyzyň dogry karar edilýändigine şaýatlyk edýär. Berkarar döwletimizde her ýyl ýygyderli görnüşde dürli ýaşdaky watandaşlarymyzyň müňlerçesini jemleýän köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşleriň gurulmagy, awtologsyz günniň eglan edilmegi türkmen jemgyýetine inni asly däwe urildi. Şunuň bilen baglykda 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde bütün dünýä velosiped gününe bagşlanyp velosipediň ähmiýetini görkezmek, yol hereketiniň hupsuzlygyny we ekologiýa awadançylygyny wagt etmek baradaky çäreleri öz içine alýan velosiped sürmek boýunça iň köp sanly ýyllaşlarymyzyň gatnaşmagyna okuw sapagy geçirildi. 2019-njy ýylda bolsa Aşgabatda Olimpiya şäherjigine 2019 velosipedçiniň gatnaşmagyna iň dowamly bir nizamly velosipedli ýürüýüş geçirildi. Iki çäräni hem Guinness'in rekordlar kitabyna girilendigini uly buýsanyş bilen bellemek isleýän. Bütün dünýä velosiped gününi ebedileşdirmek maksady bilen paýtagtymyzyň ajaýyp keşbine görük berýän velosiped binasynyň açylmagy bolsa, Garaşsyz ýurdumyzda uly ýokary ekologiýa görnüşi hasaplanýan velosipede berilýän uly ähmiýetiň aýdyn suwutnamasy boldy. Biz gelecekde hem durnukly ötüşi kazanmak üçin köpçülikle velosiped sürmegi wagt etmek we onuň jemgyýetçilik uluglygyna girilmegini gollamak işini mundan beýlek hem maksatnamalaryň esasy dowam eder. Hormatly adamlar, ezi watandaşlar, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sowda hukuky boýunça komissiýasynyň agzalygyna 2022-2028-nji ýyllar döwri üçin saýlanmagy möhüm ähmiýetli waka bolup, Garaşsyz watanymyzyň awraýyna awraý goşdy. Bu möhüm wakanyň bütün dünýä sowda guramasynyň baş geňeşiniň ýakynyna geçirilen nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň bu gorama goşulmak baradaky ýüz tutmasynyň geňeşe agza döwletler tarapyndan bir agzdan makullanyp, Türkmenistany bütün dünýä sowda guramasyna goşulýan ýurt derejesini bermek barada çözgüdüni kabul edilen
günlerine gabat girmek bolsa aýlatyň buýsonurjy wakadyr. Sizin bilşiňiz ýaly garaşsyz bakywy tarap ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasy bilen uzak möhletleýin we strategik hyzmatdaşlygynyň çäklerini soňky ýyllaryň dowamyna bir näçe gezek bu guramanyň awraýly düzümlerine, komissiýalaryna, komitetlerine we ýerli ýetirji geňeşlerine saýlandy. Bunun özi ähli umumy meseleleri çözmekde ýurdumyzyň barha artýan ornuň ikrar edilýändigini, şeýlem seyit we dünýä derejesinde durmuş iqtisadi ötüşi gazanmagy gönükdirilen oňy daşary siýasat ýörelgeleriniň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ýeňden gollanýanlygynyň nowbatdaky tutnamasy. Hormatly adamlar, ediz watandaşlar, sizi Türkmenistanyň başlangyjy esasynda durnukly ötüşi gazanmak üçin köpçülikle velosiped sürmegi, jemgyýetçilik ulgamlaryna girilmek, adly rezolýusiýanyň kabul edilmegi, hem-de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sowda hukuky goýunçy komissiýasynyň agdalygyna 2020-2028 ýyllar döwrü üçin saýlanmak münasibetli ýene-de bir gezek gutlaýar. Hormatly adamlar, kimde nähili soraga? Hormatly arkadaşlarymyz başçysyny. Çoğul hormatlanan Türkmenistan prezidenti bu ýokary wezipä mehriban halkyny tarapyndan buragdan faýlanmagy bilen Türkmenistanyň milli geňeşiniň, halk maslahatynyň we mejlisiň adından ýendirgedek gutlanmagyna ruhsat edin. Hormatly minister kabinetiň başlygy bolmagy. Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen minister kabinetiň başlygy bolmagy wezipesine bellendiňiz. Ähliňizi Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiň adından bu jogaply wezipe bellendiňiz bilen hem tüýsürekden gutlaýar. Ve Türkmenistanyň prezidentiniň anamny öýde, ýolunyň mehriban halkynyň awadançylygy, ata-batamyň güllebetini urundan alyp barýan işlerinde ulusundukları arz edýär. Hormatly adamlar, siň bilşiňiz ýaly ýolumyzda ýene bir hoş habar hem gelip gowuşdy Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisine ýolumyzyň başlangyjy esasynda durnukly özüşi gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girme artdy rezolýusiýa bulan kabul edildi. Şeýleme ýolumy Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sowda hukuky goýunçy hem komissiýasynyň agdalygyna 2022-2022 ýyllar aralygyndaky döwür üçin faýlandy. Dediği vatandaşın durmuşunu öğren, oluyor fiyat hem vaka. Yolun asıllı başlanışlarının bütün dünyada buluyum tapyanın aydın hem suut namazdır. Bir taraf yolutumu alıp barayan insan perur içeremizde siyasetinin milletler birleşik tarafından doğru karar edilenin yeni bir hem nişan. Men ähliňizde bir şanly wakalyny tüýsürekden gutlaýar. Ýa-da mundan beýlekde gülleri göstermek, onuň halkara awraýny artma urun alyp barýan işlerinde ulusunduklar arz edýär. Meýal bolşaly Türkmen döwletimiz öz ösüniň täze tapgyryna gazanmaz. Bir karar döwletiň täze ýamyň galkynyşy diýip artlanmaly. Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň tarih mejlisinde bir ýakyn 30 ýylyň dowamında ýolumyzy
durmuş iqtisaddan ösünmäň milli maksatnama hem kabul etdik. Gelecekte gözünde tutulan büyük işleri durmuşa geçirme. Täze ýanlata watan üstünlükli ösünmek için bize täze taslamalar, täze pikirler we täze durunuş hem çözümler gerek. Bu işler. Sizin yolumun hem täze yol başlarına üstünde yüklenýär. Halkın anlamını ödemek, başarayan ağırlı yol başları bulundu. Yaşlı hem neslimde devletimin alıp barayan siyasetini kollamakta. Yaşlı nusoluk görevli orkanlıkta mühim orun değiştirdiler. Hatta bağlanmadan bütün adamlarda koyulan miras var. Halkımızın müminliklerin devamında pekim paykası. Vatan söýüjülük, insan körülük durmuş kadrları, asal milli hiafetleri ve bay ruhi dünyada kemala geldi. Bizim pederlerimiz öz devlet yollaşığı arada müişiden bir başçı, baş olmasa göwreleş, baş olmadık halkta arasal bereket bolmaz ýaly pekimli sözleri dürüstdürler. Hem şonundan olar dowlety üstünlükde dolandyrmakda. Ýurda sürmekde, halkyň awadançylygyny ýoklandyrmakda ýol başlara köp hem zadyň baglyny aýratyn belläpdirler. Ýa-da döwürde ähli derejedäki ýol başlary sozanymyzda garaşly ýolumyň hem geljekki nesillerin ykbaly üçin ol hem jogapkärçilik ýüklenýär. Şoňarada döwür bilen aýakdaş gitmeli. Hemişe bir täze önümçülüklerim, innovasiýalaryň, öňde barjy tehnologiýalaryň sanyň hem mümkinçilikden hem görülendinden de bolmaly. Näme bir täze üsleri öňe sürmekde anlamly hem ädim etmeli. Ama için bolsa köp hem işlemeli, elbette düşünüpdiler. Ýylatmadan ýaşaýşam derejedin ýerini ýoklandyrma, onuň hem giýerdejelerini artdyrma, täze iş orunlaryny döretmäge aýatyn hem üns bermeli. Bu işler ýa-da ýörelgämiz bolan döwür adam üçindir diýen hem şygarmada laýyk gelýär. Bolsa adam hakdaky aladanyň bizim hem döwür siýasatymyzyň baş ogry bolup dur. Ýa-da aýdyň hem şaýat edýär. Bizim mehriban halkymyz bu aladany duýýa we malparan siýasatymyzy doly bolmaýar. Öwretmelerime amalaşylmadan işçiňem gatnaşýar. Şunun netijesinde bir üstünlükleri kazanýar. Täze belet tepkitleri ýetýär. Bu ähli edil halkymyzy jewsleşdirýär. Garaşyl watanymyzy hem buýsuzlygyny hartartdyrýar. Geri ýerine milli maksatnamada gözüňi tutulan uýpar wagtyny we ýokary hilli ýerine ýetirip ýolumyzyň hem geljek götüşüniň halkymyzyň ýaşaşym durmuş derejesini ýoklanmagyň hem bähidi munahip hem goşulmagyň hem goşukdygyna ber ananýar. Minister Kamyanyň başyň ormansary uýpyny bellemegi bilen ýendirýär hem tüýsürekden gutlaýar. Ve bir zambalyk mal para işlemede üstünlükleri arzulanıyor. Hormatly Türkmenistan prezidenti Arkadaly Ferdarmy. Ve bir şahsy haýyşlen ýutmaga ruhsat edildi. Ruhsat ne? Hormatly Arkadaly başçysyny. Yani siz bir şey ýaly menini 40 ýyl ýaly ýolbaşy wezipede işleýär.
20 yaşın hem tiyatrat bilen meşhur bolýan. Hem şu döwürde işin hem köp. Bolmagy bilen bagly men doğal derejede din jama alyp bilmedim. Şoňra da maňyna 1 aprelden hem rahmet ruhsatyny bermegini hem haýyş bilen ýurtdurýar. Hem şu döwürde men öz täze kitaplarını tamamlap bilerdim. Söyleme gözüme tutulan Merkez Azya Yurtlarının Rusya Federasyasının parlamentara forumunu Merkez Azya Yurtlarının hem Rusya'nın velanlar diyalogunu belki halkara çarelerini yukarı derecede geçirmek için hem bu hem tayaklı görürdüm. Hem ruhsat vermiyor. Öyle dinzaş doğrunda olsa vazife borçlarını vaktin hem yerine getirmeyi kalın babayın hem üstünde yüklemeyi haýyş edýär. Sağ olun. Hormatly arkadaşlar, bu mesele boýunça maňa arda ýazsaňyz, siziň haýyşyňyzy kanagatlandyrarym. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, durnukly ötüşi we ähli umumy parahatçylyk üçin etmäne gönükdirilen Türkmenistanyň başlanýyşlaryny durmuşa geçirmekde halkara parlamentara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegi we giňeldilmegi möhüm orny ýeler. Ma'lum bolýar 2022-nji ýylyň 28-29 martynda Gazakystan Respublikasynyň Almaty şäherine garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň parlamentary assambleýasynyň 30 ýyllygy münasibetli assambleýanyň geňeşiniň dawral mejlisini geçirilmegi meýilleşdirilýär. Şunun bilen bagly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mämmedowa siziň ýol başçylygyňyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýeti bu ýübiley mejlise onuň çäklaryny geçiriljek çärelere we duşuklary işin gatnaşmak üçin Gazakystan Respublikasyna gulluk iş saparyny amala aşyrýar. Bu saparyň dowamyna geçiriljek gepleşikler we olaryň netijeleri bir tarap Türkmenistanyň halkara awraýyny pugtalandyrmaga, şeýlem dörli ýurtlaryň parlamentleriniň wekilleriniň arasynda netijeli iş gatnaşyklaryny ýola goýmak bilen kanun çykarjylyk babatda tejribe alşmaga ýardam eder. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başçysy Mämmedowa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýetiniň bu möhüm saparyny ýokary guramaçylykly we üstünlikli geçirmek boýunça deruri işleri geçirmelidir. Häzir buýruga gol çekjek we ony sany ulgam arkaly size iýerýär. Şoňa hormatlanýan prezidentimiz, hormatly arkadaş sirdarymyz, siziň buýrugyňyzy alyp, hormatly arkadaş sirdarymyz, siz uly onan bilir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýetini şu ýylyň 28-29 martynda garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň parlamentary assambleýasynyň utyrma münasibetli geçirilen dawral mejlisine gatnaşmak üçin dostlugyň ýurtlaryň Gazakystan Respublikasynyň Almaty şäherine iş saparyny urýardylar. Bildiren uly onamyz üçin köp sag bolsun aýtmagy ruhsat edin hormatly prezidentimiz. Hormatly arkadaşly sirdarymyz. Mehriban arkadaşlarymyzyň başyny başlar, ýurdumyzyň milli kanunçylygyny beýlekde kämilleşdirme ugrunda ähli tagalarlaryny içirtmemiz arada siz onanlarma ruhsat berin. Arkadaş sirdarymyz, siziň janyňyzyň sag bolmagyny, iýlik bähbitli ähli başlangyçlaryňyzyň rowajlygyny tüýsürekden dilek edýär. Mehriban prezident. Köp sag bolun. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, şunuň bilen hökümetiň sany ulgam arkaly mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizi ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary wezipesine bellenmeňiz bilen gutlaýar. Size alp barýan işiňizde mundan beýlekde üstünlikleri arzu edýär. Siziň öňüňizde goýulan ilkinji nowatdaky ähli wezipeleri awray bilen ýerine ýetirjekdiňize berk inanýarym. Sag bolun.
Soňra hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow uly wekiliýeti ýol başçylyk edip Türkmenistana gelen Türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy Binaly ýyllarmy kabul etdi. Türkiýe döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy Binaly ýyllarym ikijak duşmaga mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirip, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mehirli salam getirdi. Hemde pursatdan peýdalanyp, Türkmen döwletiniň başçylygyny 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlaryna aky anamly ýeňşi we wezipä geçmek bilen gutlap, iň ýokary döwlet wezipesindäki giňerimli işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoşnýetli sözler üçin iri sevit guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygyna minnetdarlyk bildirip, öz gezeginde türk kärdeşine iň gowy arzularyny aýtdy we doganlyk türki dilli döwletler şol sanyna Türkiýe bilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmeginiň döwletimiziň daşary siýasat doktrinasynyň möhüm ugur bolup durýanyny beledi. Hormatly prezidentimiz geçen ýylyň 12-nji noýabrynda Istanbul şäherine geçirilen Türki döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň döwlet başçylarynyň 8-nji sammitinde Türkmenistanyň büýük gurama 3-nji derejesinde kabul edilenini aýdyp, munyň Türki döwletleriň guramasynyň ýürütülişdirilen düzümleri bilen işin hyzmatdaşlyk etmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi. Şunun bilen baglykda ýakyna geçirilen we ýurdumyzyň jemgyçilik fiýaty durmuşyna möhüm waka bolan prezident saýlawlaryna Türki döwletleriň guramasynyň 3-nji hökümine gatnaşanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň diýip bolan dostlukly iki taraplyň gatnaşyklaryň ötürmegine möhüm ähmiýet berýänini hemde Türkiýe hakyky dost, ygtybarly hyzmatdaş, tewit we halkara siýasatynyň köp möhüm meselelerini çözmekde pikirde çökümine garaýanyny belläp, siýasy diplomatik, tüwda ykdysady, medeni ansanperwer ulgamlarda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeligini kanagatdan bilen belledi. Döwlet ara gatnaşyklaryň depkinli ösdürmegine, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet Türkmen türk töporuna uly orun berilýär. Iki doganlyk ýurtlaryň halklaryny köp asarlaryň dowamyna baglaşdyrýan taryhy medeni gatnaşyklary nazara almak bilen ansanperwer ulgamdaky öýdara gatnaşyklar möhüm ähmiýete eýe bolýar. Ýerlikderli esasy medeniýet günleri geçirilýär. Sunut işgärleri iki ýurtda gurulýan aýratyn ähmiýetli medeni şäherlere gatnaşýarlar. Bilim boýunça Türkmen türk geňeşi netijeli işleri alyp barýar. Türkiýede Türkmenistany taleplerin köp sanly bilim alýar. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we Türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy birek-biregi diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen gutlap, Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky diýip bolan dostluk we doganlyk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ýygyderli pogtarandyryljakdygyna anan bildirdiler. Duşukdan soň Türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy habarşamada şeýle görünmerdi. Bugün dost kardeş. Bugün bizim üren neticeli duşumuz boldy. Meýerim bolşaly ýaňy ýakynda Türkmenistanyna nowatdan daşara prezident saýlawlary geçirildi. Saýlawlarda Serdar Berdimuhammedow prezidentlige saýlandy. Men prezident Serdar Berdimuhammedowa jogapkärli döwlet işlerine uly üstünlikleri arzu etdim. Hormatly arkada Gurbanly Berdimuhammedowyň başçylygyna Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklary ösürildi. Duşun başyna Türkiýe Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda dürli ugurlarda öýdara hyzmatdaşlygy mundan meýlekde depkinli ösürmek barada pikir alşdyk. Türkmenistanyň prezidentiniň ýöňdürgüçlükli siýasat netijesinde bu gatnaşyklaryň hyzmatdaşlygyna tüwda ykdysady, medeni ansanperwer ugurlarda mundan meýlekde ösüriljekdigini ananýan. Sag bolun. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly il ýaşulsy Gurbanly Berdimuhammedow Türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy Binaly ýyllarmy kabul etdi. Türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy ilki bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly il ýaşulsy Gurbanly Berdimuhammedow ýurdum durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly waka Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň üstünlükli geçmegi hemde halkara nowruz gününiň davralary bilen gutlady. Şeýle hem Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna jogapkärli wezipede alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Hormatly arkadagymyz Awraýly halkara guramasynyň başlygyny ýene dewre edip görmäge şatdygyny aýdyp, gutluklar we hoşnýetli arzular üçin minnetdarlyk bildirdi we Türkmenistanyň halkara guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny we şeýle gatnaşyklaryň hemme taraplyny taýsa üstünmek urny bir tagallarynyň edilýänini bellädi. Duşun başyna Türki döwletleriň halklary bilen Türkmen halkyny müňgüllikleri uzayan taryhy kökleriň, medeni we ruhy gymmatlyklaryň umumlygynyň baglanşdyrýanyny bellendi. Munyň özi Türkmenistanyň türki dilli döwletler bilen netijeli siýasy diplomatik, tüwda ykdysady hemde medeni ansanperwer gatnaşyklaryny giňeltmek we berkitmek üçin agtybarly binýat bolup durýar. Meýerim bolşaly Türkmenistan bir gurama 3-nji hökümine kabul edildi.
bolsa dogonluk türkü döwletleriň arasynda gatnaşyklary köp ugurlar boýunça okgunly ösürmekde aýratyn ähmiýetligi bellenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň bir guramanyň alp barýan işlerine, şol sanna ýaşullar geňeşine işen we netijeli gatnaşmagy möhüm ugur hökümine kesgitlenigini belledi. Şeýle hem duşukda ýurdumyzyň türki dilli ýurtlar bilen parlamentary gatnaşyklary ähli ugurlar boýunça ösürmäge we bu urda hereket edýän degişli düzümleriň işine gatnaşmagy gyzyklanma bildirýänligi bellenildi. Duşun ahyrına türki döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy wagt tap kabul edenligi we geçirilen netijeli gepleşikler üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna tüý sürekden hoşallyk bildirdi we oňa ýene dergedek täze wezipede uly üstünlikleri gazanmagy arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämer bilen tanış edýäs. Muhammed Fakyny Türkmenistanyň prezidentiniň permany Muhammed Guly Ata Muhammedow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Toýly Fakyny sapardurdy. Toýly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Mehmedow hakyna Mehri Jemal Mekanurdyewna Mehmedowany Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Abdurrahmanow hakyna Şahym Abdurrahmanow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Uradgeliýew hakyna Esenmurad Uradgeliýew Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Pürçek hakyna Şarmurad Xyvaliyevich Pürçekow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Gylýş hakyna Şary Bayramowich Gylýş Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini bellemeli. Mered hakyna Raşid Öwedgeliýevich Meredow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Türkmenistanyň daşary işleri ministri wezipelerini bellemeli. Amanow hakyna Şarmurad Xaqalyevich Amanow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Türkmenistanyň döwlet hukuk kengeşiniň sekretary wezipelerini bellemeli. Şakyv hakyna Mehmetxan Berdimuradowich Şakyv Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyky Ulag we Kommunikasiýalar agentligiň baş direktory wezipesini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Muhammed Guly Ata Muhammedow garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlaryň ykdysady geňeşine Türkmenistanyň wekil hökmünde belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary daşary işler ministri Raşid Öwedgeliýevich Meredow Türkmenistanyň Hadar deňdiniň meselleri boýunça Pudugary toporlugynyň başlygy wezipesini belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Esenmurad Uradgeliýew araly halat etmegiň halkara gatnaşynyň müdiriýetiniň Türkmenistanyň agzat edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary daşary işler ministri degişli toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň owy hujurlyk toplumy boýunça orunbasary degişli toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň sowda toplumy boýunça orunbasary degişli toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň Nevitgat Pudogynyň meselleri boýunça orunbasary degişli toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň guruluşyk we senagat toplumy boýunça orunbasary ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen Ukraina toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň ýanyky Ulag we Kommunikasiýalar agentligiň baş direktory ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen Belarus toporlugyň türkmen böleginiň başlygy edilip belenildi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 92-nji maddasyna hemde Türkmenistanyň ministrler kabineti hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 5-nji we 6-njy maddalaryna raýatly Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi näme raýatly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň düzümi tasdiqlanyldy.
Türkmenistan prezidentinin yurdumda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysaty ösürmegiň maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça alınıp barýan işleri talaba laýyk ýerine ýetirmek, bu ýurda geçirilýän işlere gödäwçiligi güýçlendirmek, şeýlekem welaýatlary we Aşgabat şäherini durmuş ykdysaty taýdan ösürmekde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň we häkimleriniň jogapkärçiligini hasam ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýykda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Şary Bayram Şykylyjew Ahal welaýaty, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Muhammed Guly Atamuhammedow Balkhan welaýaty, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Esenmurat Uradiýew Daşow welaýaty, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Şahym Abdurrahmanow Lewap welaýaty, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Sapardur Toýliýew Mar welaýaty, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Şarmurad Hywalyýew Çupurçekow Aşgabat şäheri boýunça jogapkär edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrug gol çekdi. Resminama laýykda garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň parlamentary assambleýasynyň 30 ýyla münasibetli geçiriljek garaşly döwletleriň arkalaşygynyň parlamentary assambleýasynyň geňeşiniň dawraly mejlisine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýet agdalaryny 2022-nji ýylyň 28-29 martyny Gazagystan Respublikasynyň Almaty şäherine gulluk iş saparyna gitmäge ruhsat berildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gretsiýa Respublikasynyň prezidenti Hanım Katarina Sakellaropoula we ýurdun halkyna Gretsiýa Respublikasynyň garaşlyk münasibetli tüýs sürekden gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Türkmen döwletiniň başlygyny bu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Katarina Sakellaropoula berkjan saglyk we bagtýarlyk Gretsiýa Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, mundan belägem ösüş we awadançylyk arzuw etdi. Häzir bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutdawlar bilen tanışdýar. Ilkinji tanışdyrjak gutdawmada şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow side Vietnam döwletiniň we halkynyň adynan şeýle hem hut öz adymdan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmegi münasibetli tüýs sürekden gutdawlarmy beýan edýän. Vietnam Türkmenistan bilen däp bolan dostluk gatnaşyklary hemişe uly ähmiýet berýär. Biz Türkmen halkynyň ykdysady we durmuş ösüşindäki sepgitlerini şatlyk bilen kabul edýäs. Siziň ýol başlangyňyzda Türkmenistanyň sewetde we halkara geňişliginde öz oruny potlandyryp, mundan belägem öňe geçekdigini, Vietnam bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň bolsa ähli ulgamlarda ösdüriljekdigini ananýan. Jenap prezident, size berkjan saglyk, bagtýarlyk we jogapkärlik wezipäňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Nguyen Xuan Phuc, Vietnam Sosialistik Respublikasynyň prezidenti. Bu gutdawda şeýle sözler bar. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow size Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmegi münasibetli tüýs sürekden gutlaýan. Siziň aly hedaratiňiz bilen halklamyň beýikligini iki taraplyň gatnaşyklary mundan belägem ösürmek boýunça bilelikde iş alyp barmagy uly dünýäniňizde tasdiklamak isleýän. Türkmenistanyň dostlukly halkyna ösüşiň we awadançylygyň belent maksatlaryna ýetmekde üstünlikleri arzuw edýän Haysam bin Tarik Omanyň sultany. Bu gutdawda şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň aly hedaratiňiz sizi Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmegi münasibetli tüýs sürekden gutlaýan, size jogapkärlik wezipeňizde uly üstünlikleri arzuw edýän hemde ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklary mundan belägem ösürmek maksady bilen ýakyn hyzmatdaşlyga taýýardygymyzy beýan edýän. Hormatlamak bilen Hacı Hassanal Balkiýah Burneýiň sultany. Bu gutdawda şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň aly hedaratiňiz sizi Gruziýan halkynyň adyndan hemde hut öz adymdan baharyň gelmegini alamatlanýan Nowruz bayramy bilen gutlaýan. Fursatdan peýdalanyp Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň hemde özara bähwetli hyzmatdaşlygyň ösürmegine we ilerledilmegine ýardam etmäge taýýardygymyzy tasdiklamak isleýän.
Sizin alı hidratına size belent hormat koyanı mardaqı ınanırmalarmı? Hem de ähli başlanışlarınızda üstünlükleri kazanmaňyzy, dostlukly Türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, saglyk we awadançylyk bardaqı arzuwlamy gawrdyň. Salome Zurabishvili, Gruziýanyň prezidenti. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Merkuly Berdimuhammedow adanaky 10.01-nji harby bölüminde hormatly prezident bilen paýtatymyň bagtyarlygy tarapynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky Içeri işler ministrliginiň Merkuly Berdimuhammedow adanaky ýaşaýyş jaý toplumynyň nowataq taparynyň açylyş dawratyna gatnaşmak münasibetli halk bähwitli işleri dowam belent serkarda başa belent şöhrat şan atly hoşallyk masagy geçirildi. Masagada Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýolbaşçylary, içeri işleri idaralarynyň weteranlary, açylyş dawratyna gatnaşan serkerdeler, talip ýaşlar, eskerler, döwrubap jaýlardan paýly bolan öý eýleri gatnaşdylar. Masagada çykyş edenler hormatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedowyň halkymyzyň awadan durmuşynyň üçin edilmegini, raýatlaryň hukuklarynyň we bähwitleriniň gorunmagyny döwlet siýasatynyň esasy ularyň hataryny kesitip, her bir maşgalany häzirki zamany öý ýa-da jaýydan üçetmek meniň esasy aradaran biri bolur diýip näsamanyň hakykat ýüzünde amal bolýanyny, harby we hukuky idaralarlaryň harbylykçylarynyň we işgärleriniň ýaşaýyş hemde gullyk şertlerini gowlanmak barada döwletme tarapyndan öýdeglerle arada edilýänini belläp geçdiler. Bu şanly waka ýurdumyzyň asylary aşyp gelýän milli däpere ıgrardyny we mehriban watanymyzyň hormatly prezident bilen ýolbaşlygynda ösüşiň görüwaşyň täze belentliklerine tarap önümli gadym urýanynyň nowatdaky beýany urly. İçeri işler ministrliginiň Merkuly Berdimuhammedow adanaky ýaşaýyş toplumynyň täze kater jaýlary bilen üstüniň ýetirilmegi halkymyzyň hememe ýaş nesilleriň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmegiň ýoluny möhüm ädime urly. Hormatly alanlar, nursa ýurdumyň raýatyna we paýtatlyň Aşgabatda 25-nji martda saat 20-den 26-njy martda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkın ulaýatyna üýtgäp durýan burutly howa urup Demirada kunmatardan telde sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 2-7 gradus gündüzine 9-14 gradus kenary etraparyna 5-10 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna üýtgäp durýan burutly howa urup az kim ýaşýar Demirada kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 3-8 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna üýtgäp durýan burutly howa urup ýerden az kim ýaşýar. Demirgada kunmatardan telde sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 5-10 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp durýan burutly howa urup az kim ýaşýar. Demirgada kunmatardan telde sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 6-11 gradus gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Daşuwut welaýatyna üýtgäp durýan burutly howa urup kunmatardan telde sekundda 9-14 metr käýderine 19 metr şeňde ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 2-7 gradus gündüzine 7-12 gradus maýly bolar. Paýtatly Aşgabatda üýtgäp durýan burutly howa urup bunyň ikinji ýarmyna az kim ýaşýar. Demirgada kunnordan telde sekundda 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyny 6-8 gradus gündüzine 11-13 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 26-syna magnit haýatyndan gowşak täsirli bolmany aşylýar. Ede watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, pasylyň aýrytynlyklaryna laýykda geýinmegi. Şelekeme häzirki wagtda howada tuzun bölüşik görnen qadadan 9 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly.
Howa şertlerinin adamın bedenine yetirip bilejek, oňoýsul täsirlerini öňüne almak maksady bilen agazy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolany 2 metr araçaga berja etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehribaniyleşeri bulary berja etseňiz, ýylyň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, edi dileşer.